Men Hydyrow Kakamyrat. Waleýkimessalam. Bäş ýyldyz Oguzhan. Oguzkent, Oguzkent. Oguzkent. Ýedi ýyldyzly Oguzkent meňkem ýagdaýlarym. Hawa, hawa, gel, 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 Birmingem diýen şäherinde men. Beýik Britaniýa. Ä, buketleriň özüňizi bara, arky türklere ugradyň. Ýok, ýok, türklere beriň, türkler gowy görýärler olar. Gülleri, maçalkalary. Aý, şeýledir-de inim, sendenem maçalkada, men maçalka bolsa, sen maçalkaňam erbedindir. Äý, tüweleme, onda massaž edýändirler-dä, ýumşajyk edip sen oturan ýerleriňi. Ýok, erkek iskendiň. Ganjyk sykamak diýen. Aý diýen, men diýen ganjyk däl sen diýen. Menem aýdyp otyryn, men diýen ganjyk däl sen.